Türkmenistanyň döwlet edaralary öz işgärlerinden dümewin garşysyna sanjym etmegi we muny tasdiklamagy talap edýärler, bolmasa olara işden çykaryljakdygy aýdylýar. Bu döwürde saglyk işgärleri dümewe garşy vaksinalary etmek üçin ýaşaýyş jaýlary aýlanýarlar. Bu COVID-19 alamatly ketelçiligiň giňden ýaýramagynyň fonunda bolup geçýär. Ýurdun häkimetleri koronawirusyň ýurtda ýokdugyny aýtmak bilen ilatyn test etmegi talap edýärler. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä, birnäçe döwlet kärhanalary öz işgärlerinden dümewin garşysyna sanjym edilmegini şeýle hem sanjymlaryň resmi nama bilen subut edilmegini talap edýärler. Hususan 22-nji dekabrda Aşgabat ýyladyş guramasynda geçirilen ýygnakda ähli işgärlerden dümewin garşysyna sanjym edilmegi we resmi nama getirilmegi talap edildi we boýun gaçyranlaryň işden aýryljakdygy duýduruldy. Şol ýygnakda häzirki möhüm ýyladyş mövsüminde kesellenleriň iş başyna verilmejegi we işden kovuljagy ma'lum edildi. Bu arada 27-nji dekabrda Adatlyň habarçysy karhananyň işgärlerine talgylanyp habar berdi. Habarçynyň sözlerine görä şol ýygnakda keselep hastahana yerleşdirilen 4 tyrkaw işgäriň işden aýrylmagy tapşyrylypdyr. İşgärler azyk satyn alma ugrunda entep nowatlarda kesele uçurýarlar. Şonuň üçin olary saglyk ýagdaýy sebäpli işe golaylatmaly däl diýip ýygnakda çykyş eden ýolbaşçynyň aýdynlygyny habarçymyz bellýär we şondan bir näçe gün soň 24-nji dekabrda 3 bölüm müdiriniň kesellenligini aýdýar. Jemi 4000 çemeti işgärli bu guramanyň işgärleriniň köpüsi häzir dümewden sanjym etmäge howluk ýarlar. Beýlikler sanjym etmezden vaksinany edenligi hakynda resmi nama almagy tynanşýarlar. Adatlyk radiosi Türkmenistanyň paýtagtyna ýyladyş hyzmaty bilen öpçün edýän bu guramadan resmi düşündürüş almagy tynanşýar. Bu wagt aralygynda Aşgabatda lukmanlar ýylaty dümewin öňüni almak üçin sanjymy teklip etmek maksady bilen ýaşaýyş jaýlary aýlanýarlar. Vaksinadan 100 öwrenler dilhat bermeli bolýarlar. Son günlerde bu ýagdaý Aşgabatyň ençeme ýerinde şol sanda parahat etrapçylarynda şeýle hem soňky ýyllarda paýtagtyň düzümine goşulan çetki etraplarda köp duş geldi. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä lukmanlar öýme-öý aýlanyp sanjym edýärler. Vaksinalar muht edilýär. Käbir adamlar munyň koronawirusa garşy sanjymdygyna ynanýarlar. Sebäbi lukmanlar hem käte şeýle diýerler. Emma beýlik lukmanlar edilýän sanjymyň immuniteti ýokurlandyrýanlygyny düşündirýärler. Habarçylaryň arasynda sanjymlardan 100 öwrýänleriň hem köpdigini habar berdi we vaksinadan 100 öwürmeň esasy sebäbiniň sanjymlary ynamsızlyk däldigini ýöne onuň muhtugyna we häkimetleriň vaksinalary etdirmek üçin batyşyna şüphe bildirilýänligini belliýär. Türkmenistanda edilen vaksinalar barada ýurdun Saglyk ministrliginden resmi taýdan düşündürüş alyp bolmady. Ýatlatsak oktyabr aýynda Türkmenistanda ýylatyň arasynda köpçüliklen vaksinasiýa geçirilipdi. Lukmanlar şonda sanjymlaryň mövsümliğin dümewe garşydygyny aýdypdy. Sanjym hökmany bolupdy we tutuş jaýlaryň ýaşaýjylaryna guramaçylyk edilipdi. Sanjymdan 100 öwrenlerden jinayet jogapkärçiliginden habarlydygy barada dilhat alınıpdy. Bu aralykda ýurtda infeksiýanyň öňüni almak we COVID-19 bejermek üçin diýilip satylýan dermanlaryň garabadary döredi. Häzirki wagtda ýurtda koronawirusyň alamatlary bilen geçýän keselçiligiň ýaýramagy dowam edýär we ölüm wakalary köpelýär. Dürli tanışlarymdan kesellenler we ölenler hakda köp eşitýärin. Howdanda 30 ýaşly bir adam öldü diýip Aşgabatly denan adynyň efirde agdalmazlygyny sorap 27-nji dekabrda Adatlyga gurrun berdi. Adatlyň habarçylary Aşgabatdaky bilim edaralarynda hem koronawirus bilen kesellen bir näçe adam barada habar berdiler. Şol sanda 51-nji mektepde adanan 3 okuwçy keselläpdir. Näçaglan okuwçylar Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş institutunda hem bar. Studentlaryň umumy ýaşaýyş jaýynda karantin döredilipdir. Habarçylarymyz karantinde saklanýanlar üçin nahar bilen öpsünçüligiň guralmanlygyny, studentlaryň enatalarynyň öz çağalaryna adyk we sanitariýa enjamlaryny eltmek işini öz başlyk guramalaşdyrmaly bolýanlygyny we muňa ruhsat almak üçin 100 we 200 manat aralygynda pul bermeli bolýanlygyny aýtdy. COVID-19 alamatlary bilen keseliň giňden ýaýramagyna garamazdan Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurtda ölüm howply bu wirusyň ýokdugyny öňe sürýärler. Ýurdun prezidenti Käribunçy Lukman Gurbanguly Berdimuhammedow pandemiýanyň başyndan bäri dürli ösümlikleriň hem halk bejeriş usullarynyň koronawirusa garşy peýdalaryny wagt edip gelýär. Ol 25-nji dekabrda bu ýan köküniň hem koronawirusa garşy görüşde täsirli derman bolup biljakdygyny aýtdy. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistan bütün dünýä Saglyk Guramasynyň tekleýi boýunça
ýurtda koronavirus bar ýaly hereket edýär. Dürli çäklendirmeleri ýerdýär we ýylatdan COVID-19 testlerini talap edýär. Emma Türkmenistan bütün dünýä Saglyk Guramasynyň başga bir möhüm talabyny berja etmeýär. Ýagny koronavirus testleriniň nuskalaryny garaşsyz barlyklar üçin halkara laboratoriýalaryna iýermän gelýär.